Birleşen Ştatlaryň senatory John McCain owan liderleri bilen gepleşik geçirmek üçin Kabula sapar etdi. 31-nji dekabrda Birleşen Ştatlaryň we koalisiýon goşunlaryň aglaby bölegi Owganistany doly terk edýärler. McCain prezident Ashraf Ghani bilen duşugynyň öňü tirasynda Owganistanda täze döredilen wezipäni eýleýän ýerine ýetiriji ýolbaşçy Abdullah bilen duşuşdy. Abdullah daşary ýurtda söwüş goşunlarynyň Owganistany terk eden soň hem ýurdun howpsuzlyk güýçleriniň Birleşen Ştatlaryň goldawyna eýe boljagyna umyt baglady. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede neşe garşy milli agentlik ele salynan yüzlerçe kilogram geroini we triýegi ýok etdi. Resmiler 2014-nji ýylda agentligiň 1300 kilogram neşäni ele salanlygyny we neşe gaçakçylarynyň onlarçasyny tutsak edenligini oglan etdiler. Täjikistan Owganistandan Orsiýada we Günbatar Ýewropa neşe terroristleriniň bir kanun aşyrylýan esasy ýollarynyň biridir. Kosovada Christmas bayramy münasibetli dini ibadat Priştinanyň Tereza ibadathanasynda geçirildi. Bu dini dabara käbir musulmanlar hem gatnaşdy. Ruhany dode giyergi dürli ynançly adamlary parahatçylyga we bir-birine düşünşmeklige çağırdy. Siz günüň täzelikleri bilen tanışyldynız.